Men Döwran, habarsız galmayıp işine hoş geldiňiz. Täzeyle täzelikler diýsen kän. Media aslında mydam aşylar ýaly bolsa da, şörden sunuwat adamlaryna seslenýän köp täzeliklerine garaşýar. Bu bölümde 2019 ýylda YouTube boýunça iň bet aýdymjy we iň bet rapçy kimi saýladyňyz şonu aýdar. Ve bir topor täzeliklerimiz bar. Başlaýan kliplerimiz Espiter, Amalia, Selvi, Dizet. Gödüňiz ellimi? Espiter, Amalia, Dizet, Selvi. Täzeyle aýdym. Amalia'dan 2020-nji ýylda köpräk täzelik bolarmy diýip pikir etýän özüň diňläliň. Nasip bolsa albomyň ady meňzemeýän. Sebäbi mundan öňdäki eden kliplerimi aýdymdamy hiçsine meňzemeýän. Amalia'dan Meňzemeýän adly klipi. Sebäbi men hiç kime meňzemeýän, hiç kime meňzemeýän, hiç kime meňzemeýän, hiç kime. Yine bir klip Amalia'dan Ay klipi. Sana menden gowsy bama ayt. Men seçim ýany seýen bama ayt. Ýöne beýde bit kömede islemesen gelle ýüzüme durup ayt. Bama ayt. Men seçim ýany Celillen Sana meňdeje ýok atly aýdymyna klip çykardy. Bu klipe gaty köp garaşdyk. Ahir çykardyň aý. Söýmene bu dünýede ýokla sana taýyljeňi ýokla sana meňdeje ýokla sensiz ýüregime bolan Hacıyad Mammedow Fit Arazik hoşgar sevgilim. Gyzykly klip bolupdyr berekella. Murat Molladan Mahşup. Muňa aslında Mahşup diýmäli, bir parodi diýelim. Parodi diýmek türkmençesi näme-de? Parodiň türkmençesini bilýäniňiz bar bolsa aşakda ýazyň, ýöne gaty gowy bolupdyr berekella. Men neyleyin aydın adamlar Mahım jany menden aldylar Geçen akşam duşdum men barda Geçen akşam Gülälek Gulmuradowa Söýmeni. Yumşajuk owadan aýdym, sözi ýok. sen meniň ömrümüň manysi ýarym. Sen bilen men dünýäm alaýas ýaly. Bezediň eýe sen kalbama ýarym. Dostlar, iniden beýler täze şagaçyk goşýar. Mysal üçin aýdymçylarymyň klip çekken sahna arkasyna nirde çekkäni barda näme aradyk interview alýar we size ýetirýär. Muňa birinji bilen Assalamu alaykum. Ana şuň şart sohbet bilen täze şu ýakyna çykaran senatly aýdymma täze klipasyon ketdik. Başna Krişada başladyk. Gowtana diýindik, şu adam stoyankada düşüp diýindik. Emma oğlanlara sağ olsun aýdýan näşede Habib dostum amma oğlum kömek etdi ýanymyzda. Oňa da sağ olsun aýdýan başga diýme gatnaşan oğlanlara köp sağ olsun aýdýan. Ýakyn wagtda tomuş etdiler. we eýýän Ceyhun Atajakyň sen klip taýyn. Sen meniň haýalymda benim bu aklımda sen diňe bir seni Gel bu ýüregime diňle Başlaýan dostlar MP3 aýdymlarymda. Söhbet Kasim bilen Said Dälden düş. Bulan yumşajuk gowy aýdym bolupdyr berekella. Men düşümde seni görsem, senki de men ýok. Türkmen rapçimiz zamandan kim men aýdymy?
Geldim nereden nere barya nereye asman kimmen ner su yağan kimmen otkum yasas kimmen saylamadım ben saylamadım yolumu saylamadım kaylamadım başa kaylamadım hiç aylamadım dostumu baynamadım kıyın basa da paylamadım pıl bolsa da elimde şaylamadım. Halkaydın seyircileri. Neredesin? He. Sen tuaklayıcı olan täze halkaydın. Durma beyle aşak bakıver. Yukarı kalcı gitigi. Instagram'da täzeliklerimizden Habib Music bizi täzelimizle kutladı. Salam mehman dostlar, eri dostlar. Bugün Media Tamam oğlanları hem de Media Tamam ağalarını yetip gelen täzeliklerle kutlasın Melia. Allah'tan düşümlü olsun, kerul ozaktar, salli, bereketli, sağlıkların sesi yanmalık dursun. Media Tamam size de täzelikle yine täze işlerinizle halkı beğendirersiniz umid ediyen işiniz üstünlük. Hemen sağ olun. Tere yılla Aktardım yarımı doğum kardeşa Tere yılla Uluk yaş diliyet bil arkada. Rustam Hocayev'in Instagram'ından täzeyle şeyler. В Ашхабаде Новый год, но снег тут не идет, и вообще нам всем повезет, если хоть раз он год пойдет. В Абаде Новый год, но снег тут не идет, а в тот день, когда он пойдет, всех на канатку унесет. YouTube'da kanalların biri Biz Berde kanalı 20.000 ağzanı geçti. Kutlayaz. Gayip'tan täze bölüm yükleptir dostlar. Dostlar şu kanal Türkmen YouTube kanallarının arasında in hili gowy ve in peydal kanalların biri. Sonki videosundan täze ile çeni müňagda yeterlipdir. Gelin onunla dostlar Gayip ve kömek edelim täzeline soğuk olsun. Ve dostlarınızla paylaşın. Şu an görüyorsunuz neçe ağzava ve yılın sonunda sizi mün sanı görmek niyeti bilen täze yılınızı hazırdan kutlayan en gowy yılınız olsun. Yılın star adına kim münasip bollu? Diýseniz Söhbet Jumayev. Söhbet Jumayev münasip bollu. 2500'a yakın adam saylawa gatnaşypdyr. 1000'a yakını Söhbet Jumayev saylapdyr. İkinci yerimizde Şamrat Orazov, üçüncü yerimizde Azat Dönmez. Media Tamam kanalına agzaların pikiri şeyle. Ve Biz Berde YouTube kanalına hem saylawa geçirildi. Biz Berde kanalına da Söhbet Jumayev birinci yere münasip bolupdyr. Söhbet Jumayev'i tüýsüreňizden gutlaýas. Ýanky saýlawdaky 5 aýdymçylaryň özlerinden soradyk, gyzyklandyk. Sizden daşary 4 aýdymçylardan kimler saýlaýaňyz diýdik. Olar elbetde kardeşlerini aýdasy gelmedi ýöne biz eýtdik, saýlatdyk dinleýäsini. Mekan Ataev, Şamrat Orazov diýdi. Şamrat Orazov bolsa Mekan Ataev diýdi. Bir saýlatdylar. Firuza Azat Dönmez diýdi. Söhbet Jumayev bolsa Azat Dönmez diýdi. Aýdymçylaryň pikiri şeýler. Men öz pikirimi sorasaňyz, men Şamrat Orazov saýlar. Sen kim saýlarsyň? 2019 ýyl boýunça mene öz pikirim bira Şamrat, bira Mekan Ataev. Näçe bir saýladyr bir saýla. Bir saýla. Ya Mekan Ataev ya Şamrat Orazov. Afterski aýdymlar boýunça gel Şamrat Orazov saýlar. Wo menen inni gelýäs 2019-njy ýylyň ingo rap ýasanna. Sizin saýlawyňyzda ýeňi S-Peter muştoklar ören aktiv 1,5 milyona yakın adam ses veripdir S-Peter'a. İkinci yerde Saik Däli, üçüncü yerde Abduday. Men öz pikirimi aýdaýynmy? Men öz pikirimi aýtsam Abdudaýny saýlaýar. Sen kim saýlaýan? Täze pakalany, täze rapçylara ýol bereli, täze rapçylara ýol bereliydi. Könüler ýatlar şagajygymyza geldik. Anuş Murat Durdyýewden Kepderi.
Yine bir aydım Anuş Murat Turdiýowdan ýagyş ýaýar. Yağışlığın qaydıp gelyen okudun Karşı alli yeni tanıştırma Gözüm düştü şonda için kümlüdü Bir çektecik yaşa edilip durunmu Fina dursun ışğa düşün atmanın Coşlarına sığman ağlayanını Min bolsa yuvaşa çetip düştümde Tuttum seni üstüne sayavanımı Yar yar yağar Güye bizi duşurmak için Yar yar yağar Güye beni sana duşurmak için Geldi onunla dostlar. Tesirler okumalı şakacığımda. Okuyaz tesirleri. Babaev şeyle diptir. Dövran sürer dövranı. Hemme sonun hayranı. Gittik. Emme McQueen şeyle diptir. Köp bilmiş. Men seni kaçandan versin. Yani sen munyal hässetin bardığını şu gün bildim. Sen men üstünden gıyvat edeninden özüňe orhapysa hayvan gören yerinde dişip ýörmede hässetin narman bolan bolsa iyiliň oýuny dişip ýörmän öz öýüňde ýaşardyň kirli gılıksız gören zadyny gemirip iýip aýlanyp ýörmede arasda zat iýmän başar diýip aýazbaga sıçana gyýypdyr. Hem meňe ýetip gelýän täzeýiň bilen gutly bolsun diýip. Eýlek çekip eýlek göwerdir gördüňmi? Parahat Hudaý berdi şeýle diýipdir. Bambiski täzelikler diýen söz moda boldy. Onsoň dostlarym bir zat gurrun vermezden gözüň gyrpman seret diýip başlaýa. Menem mysal üçin size bambiski täzelikler bar diýsem, Döwranyň habary bam diýerler. Bölümü tamamlamakam dostlar. Size bir täzeligim bar. Tesirler okuyan sesin gowaken senem aýdym aýt diýenler köp. Ve ýörüýte siz üçin Ece Can adlı aydıma cover gitarada. Şerden girin dinlen. Ece canım yazım hat Seni atlap oldum şat Size vermedim rahat. Yaşlar nesip bolsa 31 günü yine bir video ýükleýär. Hökmany suratda sypdyrman görün. Ve hemmeňizi yetip gelen täzeýliňiz bilen gutlaýan Allahjan täzeýle bar arzularyňyza ýetin. Özüňize goýja seredin. Hoş, sag bolun. Saçım o mu? Ha düşündüm. Bana da başta buraya sen geçtin biliyor musun? O hiçer, odan täzeli mi? Tamam. Odan elli mi? Hassa şey diýen. Sesgänýler, ne elme diýe. Ahir çykardın aýbra. Sen rap da kim men aý? Halkaydın seyircileri, gideti. Gowda bolmy ya? Aýdymçylarymyzyň klip düşürýär. Klip düşürýärken klip arkasy. Gitdik onunla. Küçücük yol kaçık. Üçüncü yerde Azat dönmez değil mi? Zaten kesecek mi? Şu doğa dal. Mekana Tayf, mekana kesyen insan ha? Durdu ara, düşünmedim de. Yağar yağış, göğe bizi size doşurmak için. Şon kudam şon. Ne mi tapaldı? Yo ne mi tapaldı o? Gıyır, şerray sıramasana. Tamamlamakam. Dra. Din koşer din cemli ya bolly. Udun. Davayç bacanı. Din na.